Ähliňize salam. Bugün sizlere dünýäniň iň baý 5 adam hakynda maglumat bermekçi. Yeah, people come, yeah, people go. I just sit back and collect gold. Dünýäniň iň baý 5-nji kişisi 1984-nji ýylyň may aýynyň 14-nde Amerikada doğulan Mark Elliot Zuckerberg. Zuckerberg Harvard Üniversitesinde kompüter bilimini okudy. Taliplik döwrüniň 2-nji ýylynda Facebook gurdy. Bu onun ilkinji işi däldi. Bundan başga da Snapchat, FaceMesh ýaly programmalary yaratdy. Şu wagtky baýlygy 72,13 milyar Amerikan dollary. Dördüncü kişi 1930-njy ýylyň awgust aýynyň 30-nda Amerikada doğulan Warren Buffett yer alýar. Buffett Pennsylvania ve Nebraska Lincoln üniversitelerinde telekeçilik bölümlerini okap gutardykdan sonra Columbia Telekeçilik Üniversitesinden 1951-nji ýylda magister derejesini aldy. Okuwuny tamamladıktan sonra köp uğurlu yerlerde sermaye täzirçiligine başlady. Günümizde dünýäniň iň uly karhanalaryndan Berkshire Hathaway sermaye karhanasynyň eýesi ve iş dolandyrjysy. Şu wagtky baýlygy 88,18 milyar Amerikan dollary. Üçüncü kişi 1949-njy ýylyň mart aýynyň 5-nde Fransada doğulan Bernard Arnault yer alýar. Arnault École Polytechnique Üniversitesinde injenerçilik bölümini tamamlady ve öz maşgalatyny gurulşy karhanasynda işe başlady. Bir tarapdan da tapawutly işlere girdi. Turizm şirketini kurdu. Bernard'a asıl bereket getiren iş Christian Dior markasydyr. Dünýäniň iň gymmatbaha harytlary bu markanyň ady bilen satylýar. Şu wagtky baýlygy 106,16 milyar Amerikan dollary. Dünýäniň iň baý ikinji kişisi 1955-nji ýylyň oktyabr aýynyň 28-nde doğulan William Henry, yani Bill Gates yer alýar. Bill Gates 1973-nji ýylda Harvard Üniversitesinde hukuk bölümini okap, 1975-nji ýylda okuwyny goýup, Paul Allen bilen Microsoft program geliştiriji şirketini kurdular ve dünýäniň iň uly program şirketi boldy. Şu wagtky baýlygy 106,18 milyar Amerikan dollary. Dünýäniň iň baý kişisi 1964-nji ýylyň ýanwar aýynyň 12-sinde Amerikada doğulan Jeff Bezos yer alýar. Jeff Bezos Princeton Üniversitesinde kompüter bilim bölümini tamamladıktan sonra Faytal adında bir karhana kurdu ve başarısız boldy. Shaw adlı bir karhanada işe başladı. 1994-nji ýyldaky bir habarda internetiň ýylda 230 gat ulaldygyny öwrenen Jeff Bezos elindäki akly sermaýasyny internetde kitap satyp biljegi bir program yaratdy ve günümizdäki Amazon.com web saýty döredi. Şu wagtky baýlygy 108,17 milyar Amerikan dollary. Sag bolun dinleýäniňiz üçin bize goşulmagy unutma.